Häkimiýetler Aşgabatyň mekdeplerini barlaýar. Muallimler çärelerden nalaýar. Aşgabatyň umum bilim berýän orta mekdeplerine häkimiýetler barlyk işlerini geçirýärler. Olaryň geçirýän barlyklary 3 topara bölünýär. Frontal barlyk, derňew barlygy we bilim barlygy. 40 gün bäri ýaýwanlanýan barlyklaryň her haýtysyny döwletiň aýry başga edaralary ýöredýär. Azatlyk radiosynyň paýtagtly habarçysy mekdeplerde alınıp barlayan barlyklar barada 19 fevral günü giňişleýin maglumat berdi. Frontal barlyklar Türkmenistanyň bilim düzgünnamesyna laýyklykda frontal barlyklar, ýagny düýpli barlyklar ýurdun umum bilim berýän orta mekdeplerine her 4 ýylda birgedek geçirilýär. 12-nji ýanwardan bäri ýaýwanlanýan frontal barlyklary paýtagtyň şäher bilim bölüminiň hemde şäheriň degişlilikdäki etraf bilim bölümleriniň hünärmenleri alyp barýar. Paýtagtly habarçynyň sözlerine görä bu barlyklarda bilim bölümleri tarapyndan döredilen komissiýalar mekdeplere aýlanyp, muallimlaryň sapaklaryna gatnaşýar. Düýpli barlyga gelenler muallimlaryň iş planlaryny barlaýarlar. Okuw prosesine kabul edilen normativler amal edilýärmi ýa-da edilen okmy şoňa üns berýärler. Diktantlar, beýannamalar näme hili ýazylýar, şolara baha berýärler diýip efirde atlandyrylmadygyny soran Aşgabatly muallim Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Şäher bilim bölümine işleýän bir hünärmeniň Azatlygyň habarçysyna tasdiklamagyna görä, şu wagtda çen Aşgabatyň 70-den gowrak mektebine frontal barlyk geçirildi. Bu adaty barlyk diýip paýtagtly muallim aýdýar. Derňew barlyklary ýöne barlyklaryň ikinji görnüşi magarif sistemasyny juda seýrek bolýan ýagdaý. Bu belli ýagdaýlarda ýörüýti arda ýazylsa ýa-da bolmasa mektepde edilen jinaýatyň üstü açylaryna geçirilýär. Ana bu ýyl şäheriň mektepleriniň tas ählisini prokuraturynyň işgärleri barlygy geçirýär diýip ýurdun magarif pudugundan habarly hünärmen Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Heýsem prokuraturynyň işgärlerini mekteplerde nämeler gyzyklandyrýar? Olar birinjilik bilen klass jurnallaryny barlaýar diýip Azatlygyň habarçysy aýdýar. Muallimler klass jurnallaryny başly waratly dolduran bolsa ýa-da klass jurnalyny doldurup ýöne jurnaly baha goýmadyk bolsa bu barlawçylaryň ünsüni çekýär. Prokuraturynyň işgärleri klass jurnalyny okuwuny okuwçylary baha goýulmadyk bolsa, şol sapaklary şol gün geçilmedik hasaplap, geçilmedik sapak üçin muallimleriň alan aýlyklaryny ýygyna geçirmegini talap edýär diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy aýdýar. Onun maglumatyna görä prokuraturynyň işgärleri geçilmedik sapaklar üçin ýörüýti keskitleme çykarýar. Hemde muallimiň degişli bilim bölüminiň bank hasabyna sapak geçilmedik gün üçin alan aýlygyny ýygyna tölemegi talap edýär. Azatlygyň habarçysy paýtagtyň 60-njy, 160-njy, 54-nji, 50-nji, 18-nji we 55-nji mekteplerini alan aýlygynyň keskitli bölegini agzalýan ýagdaýlar sebäpli ýygyna tölen muallimlaryň bardygyny aýdýar. Habarçynyň sözlerine görä muallimler sapak geçilmedik güni özleriniň çäre gatnaşdyrylanyny aýdýar. Ýöne prokuraturynyň işgärleri bu jogaby esassız bahany hökmüne kabul edýär. Okuwçylar şol gün çäre äkiden hem bolsaň soňky sapaklarda geçilmedik güniň öwedini dolmaly ekeniň diýerler diýip Azatlygyň habarçysy prokuraturynyň barlygy geçirýän işgärleriniň sözlerini getirýär. Türkmenistanyň bilim sistemasyna klass jurnallaryny Sowet döwründen galan tejribeler esasyny doldurmak keni hem saklanyp galýar. Habarçynyň sözlerine görä, biz çäre gidelim ýa sapak geçelimi diýip köp sanly paýtatly muallim diýrenýär. Bilim marlygy barlyklaryň 3-nji görnüşi ýaňy başlandy. Onu bilim ministrliginiň hünärmenleri geçirýär diýip habarçy aýdýar. Onun sözlerine görä frontal barlyklarda barlykçylar klasslardaky ilki partalarda oturup sapaga gatnaşýar. Okuwçylaryň we muallimlaryň ýetişigine sin berýär. Ýöne agzalýan bilim marlyklaryny bilim ministrliginden urudylan ýörüýte komissiýanyň işgärleri sapak geçip okuwçylaryň ýetişigini barlaýar. Muallim we mektep ýolbaşçylary ilki hatarlarda oturup olaryň sapagyna gatnaşýar. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow geçirýän hökümet maslahatlaryna wagtal ýurdun bilim pudugyny kadrlaryň ýetişigini tanqid edýär.